Salam edýän watandaşlar, sagyrgyny oturanmasaňyz biz siziň her biriňize dünýädäki iň gowzatly arzu edýäs. Biz bagtyýar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işleri hemişe rowat bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mihmançylykda gepleşigimiziň täze sanyna seretmäge çagyrýas. Edýän watandaşlar, gahrman arka dagymyzyň ýol başçylygyna, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne, türkmen sunwatynyň genji hazynasyna münasip goşunt goşýan medeniýet sunwat işgärlerimizin sarpasy hasa belentden tutulýar. Edýän watandaşlar, ýurdumyza halal zähmetini gaýgyrmaýan medeniýet sunwat işgärleriniň çekýän zähmetlerini gözegine tutup olary hormatly atlar da kılýar. Şah sowgatlary, şah serpaýlary gowşurýar. Anha bizem şu mihmançylykda atly gepleşigimiziň şu gezekki sanyna ýene-de medeniýet sunwat işgärleriniň döwletli ojaklaryna mihmançylykda bolýar. Döwletli diýarymyzda bagtly döwran sürýän döwletli maşgalalaryň biri Türkmenistanyň halk artisti Amanowy Saparowyň Agzybir maşgalasynyň arasyna mihmançylyga geldik. Amanowy Sapar bizi şeýle ýyly mähir bilen garşylady. Edýän watandaşlar, elbetde siz Aman agany köp ýyllar bäri tanaýansyňyz. Teleradio ýaýlymlaryna, gowy gurunlary bilen sahasynwaty, medeniýetiň bir iňçe sirlaryna bir beýan etmek ýa öz pikirlerini beýan etmek arkaly gowy gurunlar size ýygy-ýygydan häli şinne ýetirip durýar. Şeýle de Aman agaň bir näçe ilmi işleri ýa-da kitaplary bar. Häzir biz gurundaşlygymyzyň dowamyna Aman agaň dörejiligi bilen ýakyndan hasam tanyş bolar. Aman aga köp sag bolsun aýdýas biziň dörejilik toparma mihmançylykda kabul edenler üçin. Sağ olun, hoş gelipsiňiz. Siz hem iyil adamsy, iyiliň içinde bolýan adamlar bilen gürleşýäňiz, ýurtda bolýan täzelikleri, adamlaryň hal ýagdaýlary bilen giň tomaşaçylary tanış edip durýanlar. Şol işlerinize size men üstünlik arzu edýän. Köp sag olun. Aman aga, ine şu wagt bir saçak başynda siziň maşgala agzalaryňyzyň bir näçesi ötýär, şeýlemi? Näçe san çagaňyz bar? Hemem şu saçak başyndaky adamlary özüňiz ýakyndan tanış etseňiz. Bor, iki oğlum, iki kızım var. İki tane gelinimiz var. 17 sancak ağıtımız var. Çoğluğunuz var mı? 3 tane çoğluğumuz var. Öyle mi? Devletli, rızkalli, Agzybir maşgalahımız var. Sebebi şu devletin, şu rızkalın, şu yaşılığın bolmagy bizim ýurdumyzyň abatlygy, parahatlygy, rahatlygy, milli liderimizin bizim ýurdumyz hakda, her bir raýat hakda iýdi-derli alady edýänleriniň netijesi şu zatlar. İsleýän okaýa, isleýän dürli ýerlerde işleýär, mektepde okap ýörenler var. Şoň üçin gepleşigimiziň başynda men bütün maşgalamyzyň adamynyň hormatly prezidentimize köp alkışlar aýdýan. Sebebi şol alkışlar dinlemeýän şu maşgalamyň ähli agzalarynyň diline, yüreğine, kalbine bar arzu olur. Köpüň dile köl bolar diýipdirler, bolbam atýar. Hawa. Indi men tanış etsem men çep kaptalynda altym enekäbe. Mektepde okap ýör. Ony sagydymda altym Meýliscan bir guruluşyk binagarlyk institutynyň mundan ulusy häzir Harwolukda ol Owazoluk Üniversitetini üstünlükli tamamlanan soň Harwoluk etdi. Nesip bolsa olam öýümizde geler gowşar. Nesip bolsa sagaman watanyňyna gulluk borjyny ýerine ýetirip hälisinde habarlaşýar, barqa edýär, görýär, serkerdeler bilen duşýar, tuwelime häzir çenne bizim hiç yüzümüzü gara edenek. Meýliscanyň aňyrsynda atym Humaýjan. Oňa aňyrsynda men Nowahar gaýdym. Baharjan bir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny oturdy. Institut tamamlady berem şol institutda işläp ýör. Haýsy bölümni oturdy? Kitaphany bölümni oturdy. Häzir şu taýda işläp ýör. Ana men onuň ýene bir gaýdym bar. Baharjanyň aňyrsynda şol sülgün diýen gaýdy men agtym Aýnurjan öter. Onuň ne körpe gelinimiz ogly berek bir döwlet kitaphanasyna işleýär. Kitaphanaçy. Kitaphanaçy. Onuň körpe oglum öýde şoglum Şöhratjan, Şöhrat häzirki Mahmuladyň naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň himiýa bölümli oturdy. Häzirem öz orunda işläp ýör.
Onun men Novahar oğlum var, ol häzir Edirstayda yok. Yağmurcan o gelinim var. Olaram iş ispiyorlar. Bir tanıma yakam. Sizin adınız Amananim, familiyanız Uwe Saparov dep düşünýärdim. Sebäbi hemişe size Aman Uwe Sapar dep ýüzlenýärler. Edir Saparov hem diýen oklar bolar. Asal beýle de däleken adyňyz goşmady eken. Goşmady. Bular size kim goýdy? Bular maňa atam pahyr goýupdyr. Sebäbi şu 40-45-nji ýylyň urşuny atamyň oğullarynyň bir näsesi urşa gidipdir. Onun uruş tamamlanandan soňra bir keýlen soň men dünýäge inipdirim. Ýöne entek hat habar bolmasaň şu oğullarynyň aman gelmegini dilep, bir adam öz adyna ýanap, ady öwüdi geldi. Aman öwüdi diýip şol atamyň da kanady. Indi men şu wagda çenli köp gazetler, jurnallar okuyan, bir topar ýerlerde bolýasyn. Özüme atdır şimdi kavat gelenek. Öwüz aman var, anıwız var, sapar öwüzem var. Ýöne aman öwüz diýip men kavat gelemek. Türklerin gursady bar da, hiç kimi ýeke öwürleýän näler diýdi. Bardyr, bolu bolsun. Ýöne adam. Ýöne kavatlaşaňyz. Ente kavat Onuň gelenek. size hemme atlaryndan tutup ýüzlenýärlermi? Näme? Aýratylmakda. Ay kimse aman ağa diye. Kimse aman oğudağa diye. Kimse aman sapar deyip tutya. Men ýaňy söhbetdeşligiň başynda, gurung başyna da aman ağa deyip ýüzlendim bolsa hiç ýyly kyn görmersiň da aman ağa diýen. Yok. Onu men arkaň özüme ansat dolan aman ağa diýip. diýip. Diline alaýyk gelýän roýsaň aýdy ber. Tomarçylaram şonu bilýärler. Onu aman ağa biz sizi ýakyndan tanasymyz gelýär. Nirede okudyňyz? Ve nähili bilimler aldyňyz? 6 ýaşymda bolup 7 gidemde bizim maşgalarymyz Aşgabatda ötüp geldi. 50-nji ýylyň ahyrynda. 54-nji ýylda 7 ýaşymda boldy, Aşgabat şäherine ilk 7-nji mektep diýdiler. Soňra ol 26-njy mektep boldy. Şo mektepde 7 sınıfy gutardym. Ýeri geldi bir tomaşaçylarymyza anyk gorýaly oglanyňyz. Ha kiçiliňiz, çağılyňyz nirede geçdi? Aslyňyz nireden öldü? Näme men doğun ýerim Göktepe etrawynyň ýaňala owagy. 6 ýaşaçan men şol owada boldum. Maşgalada neçe çağıdyňyz öldüňiz? Maşgalamyzda 11 çağı bardy. Ulsam men onuň kakam ejem daga esasy ýardam etdi, kömek etmelen men. Şoň üçin 7 sınıfy gutaramyzdan soň häzirki Daňatar Fadym Naky ýörgiti orta sahsylyk mektebine okuwy girdim. Sahsylyk okuw orta mektebine gutaramyzdan soň hem okap uradyk, hem işläp uradyk. 66-njy ýylda Mahmud Naky Türkmen Dowlet Üniversitetiniň Agşamky bölümine dil edebiýat fakultetine okuwy girdik. Onu 70-nji ýylda gutardyk. Soňra Aşgabatda Türkmen Dowlet Pedagog Sungat Institutu açyldy. Häzirki konservatoriýa boldy şol. Şonu şeýdip gaýbany onu bakap. Biri orta sahsylyk uçulşady. Onuň universitet dil edebiýat bölümi hem konservatoriýa. Medeniýet sunga tulgamyna özüniň halal zähmeti bilen köp işler bitiren, döwletimiziň ösüşlerini özüniň döredijlikli zähmeti bilen sallamly goşant goşýanlaryň biri de sazşynas Aman Uwe Saparovdyr. Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky Çağılar Sazçylyk Mektebiniň muallimi 2009-njy ýylda Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri diýen hormatlady. 2011-nji ýylda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 20 ýyllygyna diýen ýübiley medalyny, 2010-njy ýylda bolsa Türkmen sazşynaslarynyň arasynda ilkinji bolup Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly adamy nasip boldy. Soňra ol 2014-nji ýylda Magtymoglu Pragy medali, 2016-njy ýylda bolsa Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 25 ýyllygyna atly ýübiley medali bilen syýlanlandy. Yıllar geçdigiçe Aman Uwe Saparowyň ýazýan işleri many mazmun, çeperçilik taýdan kämilleşip, gowrun mawatyna ýaýwanlandy.
Hazina çalımdaş halipamız Amanöz Saparowyň ýyllaryň dowamyna toplan bay tejribesini bir ýere jemlän bir näçe kitaplary, ilmi işleri var. Görnükli bagşy sadanalaryň uly bölekleri hakdaky gymmatly hem anyk maglumatlardan ibarat. Bu kitaplar sunwat öwrenjiler we saatşynaslar üçin uly gollanmadyr. Häzirki wagtda bolsa Amanöz Halipa kel wagşy baradaky kitaby ýazyp tamamlanygy barada bize habar berdi. Inni bolsa Halipa arman ýadyman ýene-de täze işleň ugrunna. Sinleýän bolsaňyz Amanaga ýene-de täze kitaby ýazmagyň aladasyny edýän borçemeli. Halipa saatşynas hormatly prezidentimiziň nusgalyk kitaplaryny öz dörüjçülük işine uly gollanma hasaplaýar. Saatşynas bu kitaplary bir näçe gezek ilik dum edip okap geçen. Her gezek okanyny ondan bir täzelik özü üçin gazanýanlygyny aýdýar. Amanöz Halipa adaty endigini eýerip bir salym işini dowam edenden soň ýagty otagynyň eýwanyndan daşar çykdy. Ol bir salym daş töweregine sinledi. Medeniýet şäherçesi bagtly döwrümizin datly nygmaty. Gahrman arka dağmydyň medeniýet sungat işgärlerine peşgeşi. Bu şäherçe her bir sungat işgärlerine ilham çeşmesidir. Soňky bir 20 ýyl töweregini men häzirki konserwatoriýaň ýanynaky ýörüýte saatçylyk mektebinde işleýän. Onuň esasy işim daşyndan saatçylyk uçulşasynda bir näçe ýyl mogolumçylyk etdim. Konserwatoriýada bir 6-7 ýyl esasy işim daşyndan mogolumçylyk etdim. Men zähmet ýoluny türkmen telewizioniýasyna ses rejissöri bolup işe başladym. Hawa biz sizin Türkmen telewizioniýasynda Halipa mektebini görkezänligiňizi bilýäs. Teleradio ýaýlymlaryny işleýän bir näçe işgärler üçin siz Halipa, şoň üçin biz de Halipa diýip ýüzlenip bilýäs. Aman Halipa şu teleradio ýaýlymlaryny ilkinji zähmet ýoluny başlapdyňyz. Ondan soň bir näçe ýerlerde işläpsiňiz, öz uruňyz boýunça, hunariňiz boýunça. Ýöne şonu da bir näçe ýerlerde işlän döwürleriňiň aralygyna ýene-de teleradio ýaýlymlaryna işe gelipdiňiz. Dörli kärlerde işläpdiňiz. Dogry, aýne men mysal üçin 65-de ses rejissöri bolup telewizioniýada işläp uradym. 66-njy ýyly radioň gaýdymsal bölümine geçirdiler. Redaktor bolup edildim. Ondan soň 69-njy ýyly Türkmenistan Kompozitörler Birleşigine jogapkar katip edip işe çagyrdylar. Bu taýda 4-5 ýyl işländen soň telewizioniýaň gaýdymsal bölümine uly redaktor edip geçirdiler. Onun o taýda bölüm müdiri, baş redaktoryň orunbasary bolup işledim. Soň saatçylyk uçulşasynda esasy işim mogolumçylyk bolup 5-6 ýyl o taýda da işledim. Ondan soň ýene-de telewizioniýa çagyrdylar. Soň ýene-de radioga gaýdyp geldim. Umuman şu radio, telewizioniýa hem mesel aýdymsal bilen baglanşykly, hem dörejlik işi bilen baglanşykly ýerler boldy. Umuman teleradio ýaýlymlary bilen hem işi ara gatnaşykdy. Häzirki näçenli? Hawa men şu zähmet ýoluny da telewizioniýa da başladym. Telewizioniýa radio barada döwlet komiteti, men şol komitetiň başlygynyň birinji orunbasary wezifesinde de işledim. Umuman şol basganjaklaryň telewizioniýaň, radioň dürli basganjaklaryny geçip ýöne şol atlar maňa bir tarapdan şu aýdymsal has için ornaşmagymy hem umumy gözýetimiň, düşünjäň giňemegine ulakan ýardam eden ýyllar boldy. Teleradio ýaýlymlar köp ugurly da. Köp ugurly. O ýerde köp ugur boýunça gepleşikler taýýarlap bolýar. Onuň siz bir näçe ilmi makalalara ýazyp başlapdyňyz. O döwürler haýsy ýyllara gabat? Ben ilkinji gaziýetde jurnalda çykan makalalarym 69-njy ýylda peýda boldy. Radio gepleşikleri onuň ýerrek ýazyp uradyk. Onuň ýolbaşy bolup işlän döwürleriňiz bir ýazmaklykda hiç ýeli kyn düşmeýädimi? Ýolbaşy bolup işlän döwürlerimizde şoýanky bibliografik görkezä seretseň, şo ýyllarda ýazylan makalalaryň sany azrakdyr.
Emma yönüne baş redaktörü bölüm müdürü Bu işin köplüğü sebeplenme. İşin köplüğü sebepli. Sebep sen ilki öz aylık alayan işini doğru yerine getirmeli. Onun yazıp pozunu onun sen son etmeli. Hem işe mümkünçülüğü molunaktı. Yani sağsılık mektebine geçemden son 2000. yılda. Sondan son ben önkülörden katı kandidatlar yazdım. Esasen 2007. yılda hormatly arkadaşımızın özünün tağallası bilen Oğaz Radio yayılımı açıldı. Onun az vaqtdan Türkmen Oğaz tele yayılımı açıldı. Ine şol iki radio tele yayılımın açılmağı men dörözlük işimin has öňe gitmegine ulu iteri berdi. Bibliografik görkeje seyretseňiz 2000. ýyldan soň häzirki çende döwürde eden zatlam aýny 20 ýyl çemesi wagtda aňarky 20-30 ýyldakydan köpdür. Sazçynaslyk işiňiz barada gurun açylyp başlanýanda sebäbi bir näçe ilmi makalelary ýazyp başlanyňyzy aýtdyňyz ýa-ni baryp 69-njy ýyllar. Ini biz sizin belli halipamız, yani aydym sasan otuna görnükli iz goýan Milli Täçimirat barada ýazan kitapçaňyzyň barlygyny bilýär. Elbetde Milli Täçimirat barada kitapça diňe bir sizin dörejiligiňize uly iz goýanok, eýsem ol biziň sasan otumyzyň bir genji hazinasyna görnükli iz goýdy. Ini şol kitaplaryň döreşi barada görüň berseňiz. Umuman 86-njy ýylda mullaň vizyonlygy bellenmeli edildi. Ýöne şondan 3-4 ýyl mullaň dörejiligi barada, ýerine ýetirjiligi barada bir zat ýazaýyn diýen pikir döredi mende. Sebäbi bir topar maslahatlara dağlara gatnaşylýar da ol türkmen saady bilen, onda da halk aýdym sadymyz bilen beýleki döwletleriň adamlarynyň kän tanışlygy ýok. Uspensk bilen Belyaýewiň tol çıkaran Türkmen sadatly 2 jiltden ibaret kitaby bolan mesela başga ulukany kandidat ýokdy. Göktepe toprağına düren bağıştadınlar hakkında gurrun edendi. İlki bilen meşhur gönübegin kişi ör boyuna galiy. Onun öz sebebi var. Çünkü aman yerli gönübeg öz devrinde has taqiqi 19. asırda Türkmenin en bir öz borçlu ve ustad tadında seyilip ikrar edilipdi. Öz devrinde on göreden ve ustadlık bilen çalan tadlarına Türkmen yüreğinin ovadı yanlanıydı. Bu ustadın sazınından her bir kişi üyütküşük ruhu lezzet alıp özün erkin uyuyadı. Ayratın güç veren melhem alıydı. Doğanlık halkların, adamların, hünermenlerin bilsin deyip Rus diline ýazylynyň sebäbi şol. Ol kitap Moskwada çykdy, ýanky mullaň ýüzylygynyň öňü sirasyna hemem şoňa daşary döwletlerden bir topar mehmanlar çağıryldy. Şonda şolary da sowgat berildi. Hemem näme türkmen sadyny Rus diline gepleýän adamlaryň düşünmegine bir giň mümkinçilik göretdi diýip şo kitaby aýtmak bolar. Ýöne ol döwür bir döwürdi. Soň men o kitaba täzeden gaýtaryp geldim. Öz başlyk döwlet bolduk. Öz halkymyzyň ruhuny, aňyny, düşünjesini, umuman medeniýetini görä biz berhabar döwletiň bagtyarlyk döwrüne geldik. Inni edilýän talap başgaça. Ola bir adamlaryň islegen başgaça. İslegen başgaça. Olam bir bolun men inni jomullaň dörejiligine, umman şoň sunwatyna bolan garaýşymam üýtgedi ondan bäri. Bir topar tejribeler toplanýa edildi. Şey dip o kitaby men täze ýüzlendim. Özüm şol kitaba täze ýüzlenmegime esas sebäp zat bolanam hormatly prezidentimiziň ýyly döwlet gelir bolsa diýen kitap boldy. Şo kitaby okamdan soň men onuň şol 86-njy ýylda çykan kitabyma täzeden dolanyp gelmeli. Hem onu Türkmen dilinde yazmaly, hem giňeltmeli diýen düşünje peýda boldy. Sebäbi Kahraman arkadaşymyň ýyly döwlet gelir bolsa diýen kitaby Türkmen sadyny, taryhyny öwrenmekdedir. Şuny öwrenmekdedir.
gelecekde näme etmelidigini bilmekde de bize ulu yol bolýan ulokan çeşme bolup hyzmat eder. Ene şoň esasynda da Gahryman arkadaşymyzyň edýän talabyna alaýyk bolur diýen net bilenem ýanky Mulla Hakda kitabyny täzeden işläp, ona mine geçen ýylyň ahyryna Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy okuw bollanmasy hökmüni çap edip okuwçylara giň köpçülüge ýetirdi. Amana, indi siz o kitaplary ilmi taýdan ýazýan bir hunermen hökmüni hem şolurdan bir ustat hökmüni bir bilesim gelýär, bir jogap berseňiz, bir işe neçe gedek ýüzlenip bolýar. Istediňçe ýüzlenip bolýarmy? Ol bir ýazýan işine bagly. Haýsy döwürde ýazanyňa bagly. Onuň sen şol haýsy temany alsaň ýa kim hakda ýazýan bolsaň şoňa bolan söýgüňe, ihlasına, mehriňe de bagly. Sebäbi ol diňe men öz pikirim bolmaly. Sunuňa tutsadyna bütün halkyň berýän pikirini sen öwrenmeli. Näçe köp gaýtalanyp ýüzlenseň şonça şol işiň gymmatym, çeferçiligim, manym adamym giňe artýa diýen düşünje bar men. Men bilşime görä siz şol Mulla Täç Muradow barada kitapça 3 gözek ýüzlenipsiňiz. Howa. Ene aralykda ýanky Türkmenistanyň Milli Medeniýet Merkezindäki ilmi usuly merkez şo kitaby asanly mukdarda okuwçylara ýetirdi. Ýöne ondan soň ýanky aýdysym ýaly Gahryman arkadaşymyzyň kitaby çykandan soň soňky edilen nusxasy aňyrkylardan ýol gowdugyny men özüm bilýän şonu. Siz diňe kitap ýazýaňyzmy saz barada ýa bir sazlary aýdymlarym döredýäňizmi? Aýdym näme bir döwürde şu ýanglanýarmy gatnaşan bir okuwçym bardy, şagirdim. Aýdymçy boldum. Şonda bir aýdymlyk öğretdim. Ýöne soňun hep bir 4-5 ýyllykda bizim okuwçylarymyz üçin etüt diýilýärdi. Şol etütlaryň ýygynyny 8 tane etüdi ýygynyny ýazdym. Olam ýanky usuliyet merkezi tarapyndan ýazgyşda kitap edip çapdan çykardylar. Bundan başga okuw maksatnamalary, okuw gollanmalary edilýär. Olaram ilmi şahab edilýär. Öz mektebimiz üçin 3-4 tane etdim. Milli konservatoriýasy üçin okuw maksatnamasyny ýazdyk. Gara boş oturumdak da şu özüm hemmesi saz bilen, Türkmen sazy bilen bagly. Diňe başlar sazanlar ýa halk aýdymçylar däli, köp sesli sazynyň dürli uğurlarynyň baglanşykdy. Hawa, ene sizin ýene de bir kitaplaryňyzyň biri, ýagny sizin bir mukamçy kompozitorlaryň ýerine ýetiren sazlaryny ilmi taýdan deriňäp ýa-bolmasa ilmi taýdan şolar barada kitaplary ýazyp ýa makalalary ýazyp çäklenmän eýsem dünýä sazy barada da gowy pikirleriňizi beýan edýäňiz. Ýa-bolmasa biziň ýurdumyzda belli bolan vokal aýdymçylaryň dörejiligi bilen baglanşykly kompozitorlaryň, aýdymçylaryň howa dogry ile bular ýaly kitaplar ýazmaňyzda şolar bilen bile gatnaşykda bolmaňyz sebäp bolýarmy ýa bir başga bir howes barmy şolurdan ýa? Elbetde gatnaşan adamyň bolsa sen onu içkin öwrenýän o hakda gowy zatlar ýazyp bolýar. Ana Recep diýip belli Türkmen opera aýdymçysy bardy. Seýrek gabat gelýän sesi bardy. Elbetde. Ine şo barada men bir da çyk ýazypdym. Olam ýanky ilmi usuly merkez tarapyndan ýazgyşda kitapça bolup çykdy. Onuň şu kompozitorlar saýygyna işlemde 69-74-nji ýyllar aralykda Türkmen kompozitorlary bilen gaty ýakyn gatnaşykda boldum. Sebäbi şol edara günlük nasy ýaşul kompozitorlaryň beýleklerim gelerdi, täze döredýän eserleri diňlerlerdi, oňa kärdeşler baha bererdiler. Ine şo ýyllarda men Türkmen kompozitorlarynyň ähli zanydaky eserlerini ýakyndan bilet bolmagy maňa uly ýardam beren döwür boldy. Kompozitor aşykly şol edaraň başlygy diýip, öňe usulşede okudyp di halipamyz. Ine bulardan biz gat köp zatlar öwrendik. Onuň şoluň dörejiligine girişenden soň makalamy, oçurkmy, radio, telegepleşiklermi ýazylýar. Amana nazariýetiňizi beýan etmeklik ýa bolmasa şu mukamlary belli bir dürli ugurlary boýunça deriňemeklik, umuman şu saatşynaslyk bolmak howasy
haçan döräpdi we nähil ýagdaýda döräpdi. Ýok hem sizem beýleki kompozitorlar ýaly ýa beýleki sazanlar ýaly ökde sazana da bolup gidiber bilýärdiňiz-de. Olam mümkün ýöne ýanky şu radioda işleýän ýyllym, telewizionyada işleýän ýyllymyz iş bizi mezbur edýärdi zat ýazmaga. Mehriban telegörjülerimiz, sinleýän şekilleriňizde Halipa Amanawy Saparowyň Türkmen radiosyna zähmet çeken pursatlaryny görýäňiz. Ýazgy lentasynyň köýnü nuskalaryny sinlemek her bir tomoşaçy üçin gyzykly bolsa gerek. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen teleradio ýaýlymlarynyň işiniň kämilleşmegi we döwre wagtlaşmagy üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Bugünkü gün biz gahrman arka dağımızın tagallasy bilen dünýäniň soňky gazanyn tehnologiýalarynyň peýdalanýar. Sizin ýazýan işleriňizde, ilmi garaýşlaryňyzda, ýa ilmi makalalaryňyzda, çağalaryňyzyň kömegi degýärmi? Gyzyňyz kitapxanaçy, geliniňiz kitapxanaçy. Ay gerek yerinde bularım kömegini alýasyny. Käwat bir kompýuterde etmeli bir zatlar, yazmaly zatlar bolsa atyjakdan ikidem menden gowy bilýärler kompýuteryň ýagdaýyny. Sizin ýoluňyzy dowam etdirjek barmy wagtlaryňyz? Aýdymsaz orundan ýok. Näme üçin? Sebebi aýdymsaz diýilýän mende köp bilýär şolary işläp ýörümdiň. Bulary aýratyn ýiti zehini, ukyby, ýatkeşligi, eşitgerligi ýokary bolmasa, ol aýdymsazdy gowy ýokary netijeler almak mümkin. Çağarak oğlun barlaşdırıp görýärdim men şolary. Ortaça bar. Ortadan ýokarragym bar. Ýörüşi ortadan has ýokarrak bolmasa o çağany okuwa salmak, onu kösemek goýul ortaça sazanly bolandan bir gowy himik bolsun. Ya gowy bir Lukman bolsun, ya gowy bir başga kärde gowy nämen bolup ýetişdim diýenden men uğralyp çağalary şolary okuwa bermedim. Sizin şu ýazmak bolma uğruňyzdan alyp gidýänler barmy? Ene ýanky şu wagt harby gullukda harby ordun ýerine ýetip öýren agtym üniversitetde okap ýörkä, o üniversitetinde makalajyklar ol bir ýazýardy. Öz ilmi iş agaçlaryny döredýärler, referatlar ýazýarlarmy, barlyk işlerini ýazýarlarmy. Şol tuweleme şoňa ýykyn edýärdi. Sizin kömegiňiz degýärmi onda? Atany şunu okap görsene diýse elbetde sözleriniň bir bolmayan ýerlerini menem düzedýärdim. Sebebi onu düzetmen geçmek mümkin näl. Siz çağalaryňyzy nähil terbiýelediňiz? Öz çağalyk tejribeňiz kömek etdimi çağalaryňyzy terbiýelemäge? Belki ene atamyzyň enemizin atamyzyň beren terbiýesi menem şonu başardygymdan ýani ulaşym bilen çağalymyza bermäge çalışdym. Garasalyk, dogruçulluk, bir zähmet çekmek. Oňorsoň dogan garyndaş dost ýarlygyny mülakatly, mäherli garamak. Onuň iň esasy adam haýsy işiň başynda bolsaň, şonu halal, dogry, oňat ýerine ýetirmek. Ine biziň alan terbiýemiz hem şol. Şo terbiýany biz şu ýani ulaşmamy bilen çağalymyza bermäge çalışdyk. Wat hemmesem maşgalaly, agdy bir, hertiniň işi bar, käri bar. Ýaşyň geçýärden oğul gyzyň gelende ýylar gelkisse. Oğlun geliniň bilen çağajyklar bilen agdy berje bir alalaşyp ýaşap berdi, şondan uly bagyt, şondan uly döwlet enat şun ýok diýip düşünýär. Aman ağa, elbette şu enat üçin öz çağasynyň bagtly bolmagy ýokary derece. Ýöne şu çağı üçin hem öz enatasyna buýsanmaklyk, enatasyna gowanmaklyk, dayanmaklyk diýen bir düşünje bolýar. Duýgu bolýar, ene sizin gyzyňyz otýar, saçak başy näder gyzyňyzyň pikirini diňler. Şu aman ağaň gyzy ýa bolmasa aman ağaň neberesi diýen ýaly gurulňlar köp gabat gelýändir. Okan ýeriňizde ýa bir häzirki işleýän ýeriňizde sebebi uruňyz bir medeni diýişkäri
Köpüňiňe geliniňize medeni diýişgär ekenne. Belki häzir çağlaryňyň içinden hem höwes bildirýänler bolar geljekde medeni diýişgär bol. Kakyňy siz nähil terbiyeledi we nähil nusgalar aldyňyz? Häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna menem zähmet çekken. Medeniýet ugrumyz bir bolan soň institutda da kakam bilen deňduş ýaşuly molumlar bar, bile işleşenler bar. Şolar bilen gürrüňdeşlik bolanda da bir hilek gowy sözler aýtýarlar kakam barada. Onuň şöyle nähil duýguda bolýaňyz? Hukman bu ýa-da duýgy semele gelýärdi. Kakyňyza talapkär diýip aýdýarlar. Bir okuwçylaryň arasynda da şeýle bir aýdylýa, bir öz bile işleşýän kärdeşler hem şonu agzap geçýär. Siz çağlaryň arasynda nähilekdi talap edijiligi? Enatda hukmynda çağadan edilýän talap edilýändir her bir öýde bolşýaly. Ýöne hiç wagt kakamyň sesini gataldyp ýa bir gaharlanyp bir ýüzlenen wagtyna görmedik. Ýöne şonda da öýüň alyp barýan tertip düzgünden gitdik şolaň ugry bilen. Ona ýene kakamyň bir diýen sözi bar. Ýaşlyk adama garrylygyny üçin etmek üçin berilýändir diýip aýdypdy bir nemede oturamyzda da. Şol sözlerim ol biz üçin ýol ýörelge. Sebäbi her bir adam garramaly, maşgala bolmaly. Şoň üçin şu garrylykda bir hödürni görmek üçin häzir ýaşlykdan ýylyň içinde awray gadanjak bolmaly, işiňi öwrenmeli, nähilek diýdirmejek bolup şol ugurlardan özümiz alyp barjak bolýar, şu beren terbiýelerini ünleýäs özümiz. Amana eger gyzyn bolmasa aýtsaňyz neçe ýaşyňyzda? 73 içinde. Tuvalım 72 ýaşa arka atypsyňyz. 72 arka atyp. Bahar muallim, kakyňyz ýaşlar ýa-diň hatarda işleýär, zähmet çekýär. Nire gideýinse gidip bilýär. Ýok, ol diňçe almaly wagty diňçe alýar, zähmet çekmeli wagty zähmet çekýär. Toy tomgulara görünmeli wagtlar görünýär. Kakam deňduşlary bilen, ýaşlar bilen ara gatnaşykda bolmany görýär. 5 vilayetymizde bar bolan iň gowşy bahanalarda saglygyny berkitmek üçin şo ýerlerde diňçe alyp saglygyny berkitýär. Şo ýerlere de öz gowurýan ýoldaşlary bilen, deňduşlary bilen gidip diňçe alyp gelýär. Öz saýlap bolan ugruňyzy özüňiz isediňizmi ýa kakyňyz ugrukdurdymy? Kitap bir adamyň hemme zat öwrenmeklik üçin ferişte ol. Kitaplar bilen işleşmeklik gyzykly kär. Häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň okuw bölüminde işleýän kitaphanaçylyk hünärinem arasynda alyp bardym. Gapdalynan molumçylyk kärinem ýöredýän. Aman ağa, çağlaryňyzyň kiçike, ýagny mektebe gatnaýan döwürler, ýa bolmasa mektep ýaşdan çykyp ýokary bilim alýan döwürleri. Bir belli bir wagtlaryny, iş ýagdaýlaryny keskitleýärdiňizmi, olar öz islegleri boýunça günnäki durmuşyny alyp barýardymy? Elbetde özüň raýsy hem gyzykly bolar, hem çyn bolar. Şöhrat ağa, siz aýdaýyň. Men şu mektep ýyllarynda okan döwrümde kakam esasanam gecem bilen bile günne biz oğlan çağa olamsoň günne gelemde günnelik mesele diýerler. Taýarlyksyz baryp bir bahamy dörtlük alan ýagdaýymda ejeme gynan ýady. Onuň kakam käýýärdi. Onuň şonuň üçin şolary käýý etmejek bolup dörtlük bahanam almajak bolup oňurdumdan taýarlyk görüp şu bäşige ýetişek bolup okajak bolup kitaplardan uğraljak bolup kän okardyk. Şular bir gynanyrmajak bolup şo zatlary kän sürdik. Dogry maýsak mektepde okan döwürmez. Ondan soňra Mahmud Adynak Üniversitetinde okuw giremde de o günäri men özüm saýlap aldym. Himiýa bolan höwesim men ýaşadym hasam ýokardy. Onuň netibem çekip girmek netip etdik himiýede. Şeýdibem men himiýa günärini tamamladym. Diýme onu siz takyk ilmleri bilen gyzyklanaňyzsoň şol urdan. Onuň aýdymsady siziň garaýşyňyz nähili? Gowurýaňyzmy aýdymsady? Elbetde adam aýdymsady gowurmalyk mümkin näme? Men ýaş wagtym şo 2-den saat 6-da dutarym owazy gepleşik berilýärdi, radio gepleşigi. Şonu ýanky
Kakamın bellak geçişali, kakamın yadan halife bağışlar vardı, nımıllağın sağlar çalınardı. Son sesini iyirden seherülen oynayadı. Ecem pahirim iyi reaktörü varın, iyi reaktörün işinden yener diyedi. Onun näçe iyi reaktör doğmuşça başka öýüň işlerini etmäne de ejemi kömekleşmäne de mümkinçilik bolýardy. Täbi azık giýjagallygymyz kakam iyi reagetseňiz, iyi reakt diňersiňiz. Giýjag almam, oňorduňyň wagtyny okuwda ýetişikli baryn diýip ünnögler ederdi. Aman ağa öz kakasından alan tecrübesini size geçirenligini aýtdy. Siz hem kakaňyzyň nähil terbiýelenligini we arada aýtdyňyz. Sizin gazanan tecrübeňiz, ýani kakaňyzdan alan tecrübeňiz öz çağalaryňy terbiýelemäge kömek edýärmi? Elbetde. Kakamyň beren terbiýeti, ejemiň beren terbiýeti bilen biz hem öz gezegimizi, öz çağalymyzy siňdirip oturýarys. Oňorduňmyzdan maşgalan bilen bile. Şu taýda ýene bir esas bir bellemeli zat barda. Ejemiň bize beren terbiýeti, onuň kakama beren gol tosi gatullokan diýip men aýdyljekde. Şonu bellek geçmedik mümkin näle. Täbi kakam jo iş saparlaryny bolanda çağalarynyň terbiýetini gözden syptyrman peredýädi. Onuň kakam yalan döwrüni ejemiň goşandy şo bardy gatullokan Lebediyatda şunu ýaly fursatlar bolýar-da, käwat göni aýrymda çyksadyk gelýän. Ya öň ýaly edilen gepleşigi berýärler ol. Şonu öýde oturup ýani ýollaşym görürdi. Gelenden soň beýi şu edere bir hili öňkünçe ýok kene eden çykyşyň diýerdi. Oturşyň bir hilirä. Şoňa synlap ol tomoşaçy ýokmundy. Hemem öz ýany ýollaşy ýokmundy. Pikirini aýdardy. Onuň amana şöhrada biz ken gawatlaşýasa, elbetde bizim tomoşaçylarymyz da men aýdýan pikirlerim bilen alalaşar. Käbir sowatly ýa bolmasa alymlyk, professorlyk derejesine ýeten adamlaryň ýany ýollaşlary hatda ýokary bilimli bolmasa-da olar sowatly bolýar. Sebäbi hemişe öz ýany ýollaşlarynyň daşyny ýa şoňa seredýär, şoň işi bilen nähil meşgullanşyna daşyndan synlap öwrenýärler. Şu ýanky fursatlaryny çağalan gözlerim bir maşgalada öwrübesen doňlar bilýärler. Şonu ýaly bolýar-da. Diňe olumda käbir ýagdaýlarda şu teleýaýlymlarda berilen saat çalýardylar bagşylar. Şu saatyny käbir ýerlerinde uzak ýerine öňürmek diýet-de eje. Hatda saada da baka berilýär. Saada da baka berilýär. Uzak ýerde bäherräkden kimterräk gaýtdy diýet-de. Aman ağa öwredýän bolmaly. Ýok, ol köp diňlän soň. Köp diňlän soň. Gödewräk ýalňyş bolsa, duýat-da. Duýat eje. Döwletli ojagyň başy, iki ogluň, iki gyýdyň kakasy bolan Amanawy Sapar Halipa maşgalasyna gowanyp ýaşaýar. Halipaň 17 agtygy, 3 tany çowlugy bar. Ýurda ýese hasaplanýan körpogly Şöhrat Saparov we onuň maşgalasy, agtyklary bilen bilelikde medeniýet şäherçesiniň häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň birine ýaşaýan kakalaryny görmäge, Aman agaň öýli işikli bolan çağalary agtyk çowluklaryny alyp ýygy-ýygydan gelýärler. Mehriban ýylaşlar. Siz Aman agaň agtyk çowluklaryny daşyna üýşürip oturan bagtly pursatlaryny synlaýaňyz. Çağalary onun üçin sarsmaz gala. Agtyklary mihmançylyga gelende ata, baba diýip derrew Halipaň gujagyna dolup, oň paýhasy sözlerini, gyzykly gurunlaryny dinleýärler. Mektebim jana jan saňa bolan söýgimken, sen mesli enem diýip bakdyň maňa mehriban, kitap berdiň golyma, aýdym berdiň dilime. Yene öňe gitmene, ýagty saçdyň ýolyma. Ay tuwalama. Gyýdym şulaýdymy kimiň dörejenini bilýärmi sen? Şoň saatyny kim ýazypdyr, goşgyny kim ýazypdyr bilýärmi? Şoň saatyny Oragly Çukurbanýaw diýen kompozitor ýazdy. Goşgynyň Şahir Nur Bayramow diýen şahyr ýazdy.
Çağalarını ýokary bilimli, giň dünýä garaýşly, elleri hünärli, iň esasam edeb ikramly edip ýetişdiren bu halypany daşyndan synlamak nähili ýakymly. Goý bu bagtly maşgalan görjek günleri diňe gowluk bolsun. Amana öz halypa nesline gowanyp, ajaýyp zamanamyzda mundan beýlägem bagtly döwran sürmegini arzu edýäs. Biz özümüz Medine şäherçetinde ýaşaýatsa, kakamyň eden rahmet üçin Şahsyr paýy hökümini hormatly prezidentimiň beren sylagy diýip hataplan Medine şäherçetinde ýaşamak bilen edip ötür çağalamydym. Näşma da saryk çykyp oýnanlaryna da şu Medine şäherçäň özi umman çağalamyda da uly terbiýe berýär. Aman ağaň ir tehar bilen ýa bolmasa giýjara şu medeni şäherçesinden daş dowrugyna gezmelep ýörýärne gabat gelýärdik. Käme hallar men şu tak gelemde ýa bolmasa institutda gelemde ir bilen okaýan döwrüm aman ağa gabatlaşýardym. Hökmen suratda bir ýa öz bir deň duşy bilen ýa bir agtyklar bilen gezmelep ýörýär. Aslynda gowurýam aman ağaň özi şu gezmelemeni. Ol hökmen ýol endi kakamyň gaýy. Günni azmara çay suwunyň aharyna agtyklar berenden soň daşary çykyp öz deň duşlary bilen bir söhbetde şolýarlar ilke. Öz aralarına pikirlerini alışýarlar. Ondan soň bir gezmeleme bir sagadyra kakam ýörýär. Hem şondan lezzet amalýa hem diýinje amalýa kakam. Aman ağa şu medeni şäherçesindäki sport meýdançasyna gezmedýänsiňiz, ha? Ay şoň daşyna töweregini gara goňşularymyzdan hem belli ýazylar, şahyrlar, dramaturglar bar, aýdymçylar bar. Ay işden soň boş wagtymyz aýlanýar, hem hereket hem bir täzelikler bilen tanyş bolýar. Dörejilik barada gurrun edýär. Ýöne öýde oturup hemişe diňe telewizor görüp otursaň bolar, näme ýaşyň bir çene baran soň köprek hereket etmeli bolýar. Medeni şäherçämiziň hem içinde gowy gederýäli ýerler bar. Ýörüýte sport maşglaryny ederýäli enjamlar bar. Aýgara diýene özüň ýaltanmasaň hemme taraplaryň öz saglygyny berkitmäge de diň almaga da mümkinçilik bar şutaýdy. Hawa. Aman ağa şu dörejilik duşuşuklaryň, köpçüliklerin gezelenişleriň siziň durmuşyňyza edýän täsiri nähili? Diňe men däldir, islenlik dörejilik adamsy näçe köpüň içinde bolýarsa, näçe çärelere gatnaşybilse, näçe ýygnaklarda bolsa, şol her ýerden bir zat özüni öwrenýär. Gapdalyňdaky ýa-şo taýda çykyş edýän adamlaryň gurruny diňleseň, öň kelläňe gelmedik, oýuňa gelmedik pikirler ýüze çykýar. Hormatly prezidentimiziň şo ile döwlet gelir diýen kitabynyň bir ýerine şeýle jümle bardy. Belli baş saganlarymyzyň dogduk mekanlaryny, etraplaryny şolaň şany senelerini geçirmeli bir şeýle teklif bar. Ine şu münasebetle Medeniyet Ministerligi vilayetlerin medeniyet bölümlerinin birlikte halifelerin şol ýatlama günlerini geçirdiler. Sonra biz şu takbaramızda misal üçün Balkan vilayetinin Serdar etrafındami ya Bereket etrafındami bolamızda şu taýly başlaryň übreleri geçiremizde yankı yerli adamların aýdýan käbir pikirleri, käbir maglumatlary berýänler bizim işimize ullukan yardım berýär. Bizden gowdatları bilýän adamlar hem gabat gelýär. Owulaň içinde bar da O ýaşullar bar, şu zatlaryň gyzyklar ýörenler bar. Ondan oturup beýşular gatyp belläp alaýmalar diýip, ol ähli dörejilik işgäri üçin ýylyň arasyna çykmak, köpçülik bilen duşmak, olaň pikirini dinlemek, olaň gurruny dinlemek ol ullukan hem bagyt hem gerek zat. Öz owalaryny, öz etraplaryna geçirseň has gyzykly bolýar. O adamlarym şoňa köp gelýärler. Nasar başyň, pürlü saryň, mullagan, Sahajep barfyň, kel başyň, aman eli gönüň, şunu ýaly belli senelerini gidip geçiremizde diňe bir gurrun bermek bilen şäklenmen biz öz göz geçimimizi şonda köp zatlar bilen köp
Oşa tarın jadyty onu barha basmarlyady. Owadoşy hemra şeýhin öwretgen ilkinji hakulary, basulary, amanyllygyny täze, üren, täsin bir dünýä aparýar. Bütün düýülmegi bilen iňçe senedi sasyn oduny başgoşan gönübek, bu senediň düýü halal bolmaly, dünýäde ahmal tutulan amarat her näçe kaşan bolaýsyn, uzagyndan çagşar diýe. Ol şeýdip dünýäde iň bir halal senet bolan milli saz bilen, gazma dutar bilen akbalyny baglaýar. Bundan başga hormatly prezidentimizin ýol başçylygyna, daşar döwletlerine iş saparyna da köp bolup gördüm. Hobu ene Türkmenistanyň medeniýet günleri bolýar. Ya bir topar daşary ýurtlarda halkara festivallary geçýär. Şolara danım gitmek meser etdi. Birleşen Arap Emirliklerine hormatly prezidentimizin resmi sapar bolanyny şonu döwlet wekiliýetiniň düzümine bir näçe dörediligi işgärler bilen menem şo tak gittim. Abu Dhabi, Dubai diýen şäherleri umuman şol Birleşen Arap Emirlikleriniň durmuşy ýaşaýyşy bilenem, şo ýurduň nemesi bilenem tanışmaga ullukan mümkinçilikler berilýär. Öz işimizde ulanýar bir topar zatlar bir şo taýlarda öwrendik. Sağlarynam dinläsiňiz. Sağlarynam dinlendi. Aman ağa, sizin dörejiligiňiziň giň gerimilligine, dünýä garaýşyňyzyň çoňlugyna men bir anyk göz ýetirýän şu söhbetdeşligiň dowamyna da öňüm bilýärdim. Ne bir zady bellätim gelýär, siz öz dörejiligiňiz bir köp taraplylygyny görkezýäňiz. Telewizyon filmleriň bir näçesiniň, ýa bolmasa Oğulhan adyny Türkmen film birleşigi tarapyndan döredilen dokumental filmleriň ýa çeper publisistik filmleriň edebi sasyny ýazyp. Ho, bir toparny ýazmak bagty meser boldy. Bagşy senip halk destanlarynyň 20den hem köpsüni ýyllarça tirme aýdymlaryny ýokary ustatlykda ýerine ýetirip, milli bagşyçylyk sunwatumyzda täze, öz bolşly ury esaslandyran şol bagşynyň ogly Jumaul Magtumuly hem şol akawaň şerinden şeker datly suwundan içip ganyp, zehilini sadanna kämil bagşy bolup geçdi. Muny şu ýurdumyzdaky ähli bagşyçylyk uğurlarynyň ýollarynyň hersinden bir görnükli ustadyny alyp şeýdip bir zat etdik. Onuň meşhur Kel bagşy barada, Kel bagşy ady bilen ýankyýaly bir filmi taýýarladyk. Şagirtler akıllıdırlay. Ondan maral geldi bilen keptere. Becel agaylarda adam oğlu ellegir ýaleden nälerin. Goýa gör bagşy, hetten asma. Eýilçilikdir. Bilip bolmaz. Özüň çerek tadanna dörer inşallah. Görüber. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Soňky döwürlerde Maytapsa milli halipasynyň qagelerdi. Ine bunem olar giýjäň bir wagtyny içenni gürleşip oturdular. Kel bagşy günär perdendine pendi nesihatlaryny aýtdy. Milli bolsa ustatlaryň şeýda köňülinden dömüp çykan mukamlar bilen halipasynyň çöküşen göwnüne teselli berdi. Uman Türkmen ustalarynyň dugutar gyjak ýasaýan ustalarynyň işleş ugurlary zatlaryň baglanşykly täsin owazlar diýip bir film taýýarladyk. Ul geldi usta, Mehmet Murad usta, Gelenci usta, Pürlü Gurçuk, Bäşim Nuraly, Gelli Gurly, Bayram usta ýaly senetgärleriň zekin ihlasary bilen 100 ýyllyklaryň dowamyny kämilleşen dugutar halkymyzyň iň söýgüli, iň sarpal senedi boldy. Kä halatlarda gara gazma, tamdyra ýa-da gam keser diýip atlandyrylýan, bu gurully ýerine ýetirilýän bütün mukamlar täsin aýdymlardyr destanlar, saz medeniýetimiziň merjen dänelerine öwrüldi. Güllese diýip bir filmde ýurdumyzdaky belli zenan bagşylar hakda her bir 40-50 minut içinde dowam edýän
filmlerin edebi esasyny ýazmak bagty meýesler boldy. Elbetde o zatlar bu käbir rejissorlaryň isleги boýunça döreýän edebi esaslar me öz islegiňiz boýunça ýazylan. Öz islegim boýunça ýazylýardy. Onuň Oğuzhan adynaky türkmen filmiň ýolbaşçylary hä. Bulay dokumental film, ine rejissor dokumental zatlara ökdü diýip öýleri paýlaşýardy. Onuň şoň bilen rejissörlerin duşulýardy. Her kim öz pikirini aýdyp, berek maslahat edilip, bu zatlar olur. Türkmen dutarçylyk sunuwatynyň sütün halipalary bilen köp ýyllaň dowamyna bile işleşen Saha Wagşy olaň çalan ajaýyp mukamlaryny kän diňläp, ilik duwmy öwrenmäge ýetişipdi. Sonra bolsa şo çalşarymly saatlar esasyna halk aýdymlarynyň täzeden işlenen nuskalaryny döretdi. Muny gazaly görüp, gazaly ýenjik, Ýusufowan ýaly mukamlara sanalan aýdymlaryň misalyna görýäs. Ödünýä nobat ürän köp taraply adamdy. Bir görsöň tirme aýdymlaryny aýdyp oturanlar, bir görsöň dessan. Dutardyr gargy tüýdükde gadymy aýdym heňleriniň saz nuskalaryny ýediberlik bilen çalardy. Aman ağa, size Türkmenistanyň halk ýazgysy Täçmäme Jurdekow milli saz sunwatymyzyň janly ensiklopediýasy diýip ýokarwa haber ýer. Howar 70 ýaşy münasibetli döwlet kitaphanasynyň bibliografiýa bölüminiň taýýarlan işinde sebäbi Täçmäme dagam özüm şo taýda işleýär. Kitaphanada işleýär. Onuň şunu ýaly men hakdaky gysgaçyk makalasyny ýanky sözlem bar eken. Aman ağa, ýene de bir zada aýdatym gelýär. Professor Ýolaman Nurymow öz eginleşiňiz olan size ýokary baha beripdir. Siziň talapkärligiňiz belleýär-de. Ýa bolmasa ýazyw işini halipam diýip belleýär-de. Ýoksam professoryň özü size ýaly halipa? Ol bizden ýaşam uly, adam uly, professor diýen ad bar. Bu näme? Ýolaman Nurymow makala ilmi işleri ýazmagy menden soňrak başlady. Men ýerräk başlap olurdan azyk tejribem bolansoň, onuň olum konserwatoriýada işler uratdy. Onuň ol ýazmagy girişdi. Ilki bada ýazanda sözlem düzülüşinde de kemçilikler boluberýär. Onuň sözlemlerde şo bir sözler köpräk gaýtalanýan ýer bolýar. Ya sözlemiň düzülüşi bir çylşyrmlyrak näme bolýar? Sebäp ol edebiýat ilminden dil ilminden ulukan başa çykmaýatdy. Meni bu wagtda çenleýän universiteti guturan, dil edebiýaty guturan, ýazyw falan nämedigini bilýär. Şeýdip kän maslahatlaşýardy. Şondan onu halipam diýip aýdýar. Men onuň käbir zatlary başardygymdan düýden bolýardym. Ene şunu şeýsen gowy bolýandyr, muny ýaly şeýdilýändir diýip bir topar bilýände zatlary maslahatlarymı berip, şeýdip olaýan bir näçe kitaplaryň awtory. Ýolaman Nurymow ýazan 3-4 tane çykan kitap var. Bir topar ilmi makalalar var. Şoň üçin oňa professorlyk derejesi öňrek berildi. Türkmen bagşy adamlarynyň arasynda häzire çendi ýeketek professor Ýolaman Nurymow. Halk bagşy adamlarynyň arasynda. Indi şu sözü bu soňç bilen aýdýaňyz menim aýdatym gelýär mehriban tomoşaçylar şu sazşynaslaryň arasynda, ýagny türkmen sazşynaslaryň arasynda Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly adalanym ýeketäk söz şu wagda çendi. Öňem siziň hormatly adyňyz we Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri. Bu gahrman arkadagymyň ýolbaşçylygyna soňky berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne bitiren işleriňizi bir gödegine tutup berilen hormatly atlar. Sağ olsun. Gahrman arkadagymyň döwlet syýlaklaryny berdi, hormatly atlar dakylly. Garaşdyrlygymyzyň 20-25 ýyllyklary münasibetli jubiley medallary, Matumul Faragynyň jubiley münasibetli döredilen medallar bilen hem syýlaklady. Hormatly arkadagymyň ene şu zatlaram her bir dörejelik işgärine, her bir raýatyna hemişe bir gaty içkin gözler bilen seredip şolaryň hali ýagdaýyna edýän işlerine münasip baha berýäniniň aýdym subutnamasyny men öz misalymda görýän. Şoň üçin Gahrman arkadagymyň şu alyp barýan beýgi işlerine azajygam goşunt goşulsak
şu canımızın sağlığından, güýjümizin ýetdiginden işlemäge de taýýar, okutmaga da taýýar, başardığımızdan ýazgy etmäge de taýýar zatlar. Türkmeniň aýdymsa sungatyn, umuman milli medeni mirasyny sungatyn nähir gözegine getirýär? Mehriban halkymyzyň medeni mirasy şoň üçin aýdymsa sungaty, edebiýaty, bular bir aňyrasyna göz ýetmeýän bir ummandan bir giň zatlar bolmaly. Sebäbi medeniýet milletiň mertebesidir diýe. Gahrmanlyk adamy ol bizim halkymyzyň mertebesi. Ol bizim halkymyzyň medeniýet taryhy. Medeniýet halkymyzyň geljegi. Medeniýet bizim halkymyzyň ýaşaýyşynyň, durmuşynyň, ösüşiniň ölçegi. Şol medeniýeti, durmuşyň hiç bir ulgamyndan aýratynlykda gözegine getirmek mümkin däl. Şoň üçin medeniýetimiz hem baý, hem guwannurjy, islenlik halkyň medeniýeti bilen hem taryhy bilen hem häzirki gün bilen hem deňeşdirsek Türkmenistan bizim eri diyarımız hiç tarapdan peste durýandyr edip mene fikir ediljek. Ondan hem aman agasy da şu milli medeniýetimiziň genji hazynasyny baýlaşdyrmakda, öz goşandygyny mundan beýlägem goşmakda gujur gaýrat arzuw edýär, jan saglyk arzuw edýär. Bir arzuwlaryňyzam söhbetimiziň ahyryna iýleşlerimde ýetirip bilersiňiz. İlki bilen ýene de gaýtalap edýän şu derejäge ýetmegimde döredilik babatdan täze belentliklere galmakda gahrman adamyň yurt başına geçen ýyllary men üçin has önümli boldy. Şondan soňky ýyllar has önümli boldy. Sebäbi teleradio ilmler täze döredildi. Ýörüýti aýdymsa sungat bilen baglanşykly. Gadet jurnallarda medeni meselelere gatken ünsverli bolýarly. Dürli halkara derejesindäki maslahatlar geçirildi. Döwlet derejesindäki bir topar maslahatlar geçirildi. Şol medeniýetimizi, sungatymyzy, milli mirasymyzy baýlaşdyrmakda, kämilleşdirmekde edilmeli işler hakkı, ulu işler edildi. Şoň üçin hem gahrman adamyň şu ulu alazynda ýene bir edep münkerem alkyşa edýän ulu işlerinde mudama üstünlük hemrazy bolsun. Bizim halkymyza, ýerimize, günümizde başardığımızdan bilýänler adamyzy, okudýan ýaş şägirdlerimize bar gujur gaýratymyz bilen bermäge taýin. Ähli kärdeşlerimize, medeniýet ulgamynyň işgärlerini mundan meýanada şu galamlarynyň has ýeti, zehinleriniň has ötkür bolmagyny arzuw edýär. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size mundan beýlek jan saglyk arzuw edýäs. Maşgalaňyzyň döwlet tarsyn, yrtgal bereketiňiz bol bolsun. Gapyňyzda hemişe toý bolup dursun, agtyklaryňyzda, çowluklaryňyzda, guwanyň nesliňizde, guwanyň bizem siziň gapyňyzda diňe toý diýip geleli. Köp sag bolun, mehmançylykda kabul edeniňiz üçin. Sag bolun, gelip durun. Siziň dörejilik toparyňyzda da ullukan üstünlük arzuw edýän. Köp sag bolun. Yaşalan ömürdir edilen işler soňlanmajak tarihde bir sahypa. Türkmen sungatyna hyzmat etmäňi dowam etsin. Amanawy halipa. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Orazgoly Anaýewiň halipa Amanawy Saparow baradaky ýazan şahirany setirlerini aýtmak bilen men gepleşigimizi jemleýän. Mehriban ýyleşler biz gepleşigimiziň şu gezekki sanyna Türkmenistanyň halk artisti Amanawy Saparowyň döwletli maşgalasyna mehmançylykda bolup, biz siziň her bir ýeriniňizde dünýädäki gowy zatlar arzuw edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jana sag, ömrü uzak tutumly işler hemişe rowaç bolsun. Arzuwlaryňyz hiç wagt ýola adaşmasyn, goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeli mendilne barp etsin. Hoş sag bolun, edi dileşler.